Marada polisiya adamlardan maska düdügününü doğru berca etmeyi talap edýär. Koronavirusdan azat Türkmenistanyň Mary vilayetinde polisiya maska rejimine bir gödäwçilik etmäge dowam edýär. Adamlardan maska düdügününü doğru berca etmek talap edilýär. Bu talap köplenç polisiýanyň maska bahanasy bilen adamlardan para sormagy bilen netijelenýär. Vilayetde ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň ýanyna adamlaryň maskalaryny gödäwçilik edýän Yürüyte polisiya işgärleri berkidildi. Bu aralykda Aşgabatyň mektep mugallimleri mejburi koronavirus barlygyndan geçmeli edildi. Bularyň jekme-jekligi barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Marly habarçynyň sözlerine görä vilayet merkezine polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň gapdylyny yürüyte berkidilen polisiya maska talabynyň dogry berja edilmegine gödäwçilik edýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar olaryň gödäwçilik işleriniň düzgünü ýalňyş berja edýän adamlardan para almak maksadyna gönükdirilýändigini aýdýarlar. Adamlaryň maskasy burundan aşakda bolsa polisiýa olary saklaýar diýip bir marly gurrun berdi. Soňra olardan 20 manat para vermegi soraýar diýip ol tezine goşdy. Şol bir wagtyň özünde habarçy soňky wagtlarda Marada köçelerde ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň hem görelýändigini aýdýar. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine görä olar dürli bahanalar bilen sürüjilerden para almak işlerini ýygymlaşdyrýarlar. Para almak güýçlerini diýip bir sürüji anonim şertde gurrun berdi. Bayramaldan Mary şäherine barýan awtobusy Bayramalynyň ýol gödäwçiligine okudyny polisiýa saklady. Ýolagçylaryň beden gydgynlygyny barladylar. Maskasyny dogry takmadyk adamlary gözlediler. Hemmeler maskalydy diýip bir ýolagçy atlandyrylmalyk şertine gurrun berdi. Awtobus sürüjisinden 20 manat para peşkeş alypdyrlar diýip ol sözüne goşdy. Ýolagçynyň sözlerine görä sürüji bu ýagdaýy awtobusyň dik durilýan ýerine çommaly oturan käbir ýolagçylaryň sebäp bolanyny aýdýar. Geçen ýylyň ahyrlaryna Hytaýdan ujalan koronavirus keseliniň pandemiýa eglan edilmeginden 3 ay töwereg wagt soň Ýylyň ortalaryna Türkmenistanda maska rejimi giridildi. Ýurdun Saglyk Ministrligi ýörüýte maglumat ýaýradyp ilaty tozandan gorunmak üçin maska giýmegi maslahat berdi. Şondan bäri polisiýa ilat arasyna maska düzgünine gödäwçilik edýär. Bu aralykda Türkmen hökümeti ýurtda hiç ýyly koronavirus hadisasynyň hasaba alynmanyny baradaky öňe sürmelerini tutan ýerli gaýtalaýar. Geçen Tomuz Türkmenistana sapar eden bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenler topary Türkmen hökümetiniň resmi hasabatlaryna salgylanyp ýurtda koronavirusyň ýokdugy bilen ulalaşdy. 1 dekabr çenli tutuş dünýäde resmi taýdan hasaba alynan COVID-19 hadisalarynyň sany 63,5 milyondan aşdy. 1,5 milyony gulaý adam bu kesel bilen aradan çykdy. Türkmenistan ýokunç kesele garşy ilki başda döwlet başly son derejesini üzerlik bilen görüşe girişdi. Häkimetleriň üzerlik emleri henide çeni dowam edýär. Mary vilayatynyň edaralaryna, okuw jaýlaryna, dukandara 2 sapar üzerlik tütetmeli diýilip talap edilipdi. Häzir üzerlik azlyk edýär diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Ol şonuň üçin edaralarda we okuw jaýlaryna üzerlik tütetmek işleriniň bir sapara düşürilendigini aýtdy. Üzerligiň koronavirusa garşy täsirlidigi ýa-da däldigi barada ilmi subutnama ýok. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir marly büdjet işgäri özi iş ýerlerini üzerlik üçin aýda her işgärden 15 manat ýönelýändigini we bu tejribäniň saklanyp galýanlygyny gurrun berdi. Bu aralykda Aşgabatly habarçy paýtagyň mektep mugallimlerinden mejburi koronavirus barlygyndan geçmegin talap edilýändigini habar berýär. Ol barlygyň bahasynyň 100 manatdygyny aýdýar. Habarçy bilen gurrundaş bolan mugallimler şeýle talabyň hepdelik görnüşine giridilmeginden howatyr edýär. Şeýle-de habarçy paýtagyň 44-nji mektebine ýaş okuwçylaryň arasynda folikulyar angina keseliniň ýüze çykýanlygyny habar berýär. 20 okuwçy we 2 mugallim ýokunç keselleri keselhanasyna kidildi. Olaryň käbirleri bir näçe gün soň goý berildi diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosy bu keseliň koronavirus ýokunçy bilen mümkin bolan ilteşigini anyklap bilmedi. Lewapda Qarabağdarda bir hepde mundan ozal 25 manatdan bahalanan dollaryň narhy 27,4 manata göterildi. Mundan 2 hepde ozal bolsa 1 dollaryň narhy 23 manata deňdi. Munyň bilen bir hatarda hususy sewdadaky diňe bir daşary ýurtdan getirilen däl, eýse Türkmenistanyň öz içinde öndürilen harytlaryň bahalary hem 10-15% töwere gymmatlady. Valyutaçylar dollaryň narhynyň mundan beýlekim galmagyna garaşylýandygyny, ýylyň aýagyna onuň 30-35 manata çelini ýetmeginiň mümkindigini aýdýarlar. Azatlyň Lewapdaky valyuta bazarlarynyň ýagdaýyny ýakyndan izarlayan habarçylarynyň sözlerine görä, noýabryň ortalaryndan başlap dollaryň gara bazardaky narhy gün saýyn her günde ortaça 20 tenge möçberinde gymmatlaýar. Dollaryň soňky narhy hökümetiň kesitläni resmi 3,5 manat kursundan tas 8 ýokarydyr.
Bu ýagdaýlaryň arasynda valyutaçylar hem daşary ýurt pul birligini manada satyn alyp, onuň satyşyny betetdiler. Dollaryň gara bazardaky narhy belli bir derejede sebitdäki daşary ýurt firmalarynyň işgärlerine aýlyklaryny dollarda berip bermeýändigine hem bagly. Zähmet haklary yerli pul birliginde berilse, aýlanşykdaky dollaryň kemelmegi onuň gymmatlamagyna ýetirýär. Ýöne biz esasan Aşgabatdaky ýagdaýlara görä hereket edýäris. Paýtagtda dollar alsa ýurdun ähli ýerinde de ol gymmatlaýar diýip lewaply valyutaçylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bellesek bazar ýagdaýlarynyň yaramazlaşandygy baradaky maglumaty Azatlyň beýlik sebitleridäki we Aşgabatdaky habarçylary hem tasdik edýärler. Atlandyrylmasyzlygyny soran valyutaçy her ýylda hem bolşýaly täze ýyl içinde dollaryň bahasynyň götürilmegini dowam etdirjekdigini, onuň 30 hatda 35 manat içinde galyp biljekdigini aýtdy. Türkmen häkimetleri we Merkezi Banky ýurtda ýaminçe ýyldan bäri dowam edip gelýän dollaryň iki kursy, onuň ykdysadyety, şeýle-de adamlaryň gündelik durmuşyna ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Azatlyň bu baradaky soraglaryna hem jogapsyz goýýarlar. Emma yerli ýaşaýjylar munyň daşary ýurtlar bilen töwda etmek mümkinçiliklerini çäklendirmek bilen birlikde adamlaryň gün güzären aladalarynyň hem barha kynlaşmagyna sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Türkmenabadyň bazarynda daşary ýurtdan getirilen bir libasyň bahasyny lalasynymdan soňra ertesi gün gelenimde ol ýam gymmatlapdyr. Satyjy muny dollaryň narhynyň galmagy bilen düşündirdi. Haridyň bahasynyň ýene galyp biljekdigini duýdurdy diýip Türkmenabatly ýaşaýjylaryň biri bastan geçirenlerine habarçymyza gurrun berdi. Sol bir wagtda dollaryň narhynyň galmagynyň diňe bir daşary ýurtdan getirilen däl, eýse ýurdun öz içinde öndürilen haritleriň bahalarynyň hem gymmatlamagyna ýetirýändigi billenilýär. Habarçymyz dollaryň narhynyň sement, spaklovka suwaglary, demir armatura ýaly guruluş haritlarynyň şeýle-de azyk önümleriniň bahalaryna täsir ýetirýändigini aýdýar. Galy bersede yerli ýaşaýjylaryň ençemisi ýaşaýyş durmuş şertleriniň gün güzären aladalarynyň barha kynlaşýandygyny, sol bir wagtyň özünde de ogurluk ýaly hadisalaryň köpelýändigini gurrun berýärler. Türkmenistanda howanyň temperaturasy nola golaýlar, käbir sebetlerde gecelerine aýaz bolýar. Soğuk howanyň başlanmagy bilen gazdan zäherlenmek ýagdaýlary ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Merkezleşdirilen gaz üçinçilik ulgamynda näsazlyklar döreýär. Üstesine köp adam ýyladyş ulgamynyň näsazlygy ýa-da ýoklugy sebäpli öýlerini ýylatmak üçin elektrik ýa-da gaz enjamlaryny ulanýarlar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä soň günlerde ýangyn we gazdan zäherlenmek ýaly betbaççylyklar Libap vilayetinde ýygydan ýüze çykypdyr. Darganata, Dänew, Kerki, Farab, Sayat etraplarynda soňky döwürde adından 3 ýangyn hem bir näçe gaz zäherlenmesi bolupdyr. Bir hadisede 2 adam gazdan zäherlenip ölüpdir. Azatlyk çeşmeleriniň howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen şäherçanyň adyny aýtmakdan saklanýar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä ýangynyň esasy sebäbi gaz üçinçiliginiň kesilmegi bilen bagly bolupdyr. Öýlere barýan gaz üçinçiligi birden togtadylýar, soň birden başlanýar. Mundan başga da soğuk howanyň başlanmagy bilen ýüze çykýan ýyladyş ulgamyndaky näsazlyklar köp adamy öýlerini ýylatmak üçin elektrik enjamlaryny we gaz peçlerini ulanmaga mejbur edilýär. Köp adamlar gaz peçlerini has köp ulanýarlar. Sebäbi iýdigderli elektrik togunyň kesilmegi sebäpli elektrik gyzdyrjylar köplenç peýdasyz bolýar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä, güz-gyş mövsüminde energiýany talap edýän elektrik gyzdyrjylaryň köp ulanylmagy sebäpli elektrik liniýalaryna agram düşýär. Olar sanyny çykýar we ýangynlar döreýär. Dänewde elektrik simlerine düşen aşa köp agram şäher merkezindäki dukanlaryň birinde ýanganyň döremegine sebäp boldy. Habarçymyzyň sözlerine görä şeýle ýagdaýlarda ýanganyň ýetiren ziýanyň öwedini dukan eýleri çekerler. Ätýaşlandyryş şertnamalary texnogen ýa-da tebigy betbaççylyklary öz içine almaýar. Türkmenistanyň ýylaty ençe ýyl bäri elektrik, gaz, suw üçinçiligi we kanalizasiýa bilen baglanşykly kynçylyklary başdan geçirýärler. Aşgabatdaky habarçymyz parahat etrapçylarynda kanalizasiýa we ýyladyş ulgamyndaky köp problemalaryň saklanýanlygyny habar berýär. Paýtagtyň ýaşaýyş çaýlaryndaky turbalar könelşip çüreýär. Olary täzelemek üçin döwletiň goýberýän serişdeleri ýeterlik däl. Merkezleşdirilen ýyladyş üçinçiligindäki ýaşaýyş çaýlarynda köp kwartiralarda diňe turbalar galyp batareýalar düýpden ýok. Düzgün bolşaýaly ýylyrak günlerde turbalar ýyly bolýar, soğuk bolanda turbalar buz ýaly bolýar ýa-da çala ýylaýar diýip paragat etrapçysynyň ýaşaýjysy Azatlyga gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ol öz öýüne elektrik gyzdyrjy bilen ýyladýar.
Azatlyň habarçylary geçen gyşda paýtagtda da öýleri gaz bilen ýylatmak, şol sanda jaý ýylatmak üçin aşhanada nahar bişirilýän ojakdaky gaz gözeneklerini ulanmak bilen baglanşykly betbahtçylykly hadiselerin bolandygyny habar berdiler. Mundan başga da gaz ölçüjileriň köpçülikliğin gurulmagynyň soň gazyň sızmagy barada köp habarlar gelip gowuşupdy. Gaz hasaplayjylaryň köpçülikliğin oturdulmagy gaz elektrik we suw mugtçylygynyň ýatyrylmagyndan soň 2018-nji ýylyň noýabr aýynda başlanypdy. Sarp ediş hasaplayjylarynyň gyssaly gurulmagy gazyň sızmagyna, partlamalara hem zäherlenmelere sebäp bolupdy. Ýurdun ýolbaşçylary ýeňillikleriň ýatyrylmagyny şonda raýatlaryň hal ýagdaýynyň gowlanmagy bilen düşündiripdi. Şondan bäri kommunal hyzmatlaryň bahasy bir näçesi ýokurlandy ýöne Azatlyň habarçylary munyň berilýän hyzmatlaryň hiline täsir etmänligini belleýärler. Türkmenistanyň ýaşaýjylary ýyllar boýy ýylydyş problemasy bilen yüz bolýarlar. Şäherdäki kwartiralaryň köpüsinde batareýalaryň ýoklugy sebäpli köp adamlar ýyladyş üçin split sistemalary ulanýarlar. Häkimetler bolsa olary söküp aýrýar. Soň günlerde Aşgabatyň Parahat etrapçylarynyň birinde ýaşaýjylar jaýlarynyň penjerelerine oturdulan split sistemalaryndan mahrum boldular. Jemaat gullyklarynyň eşärleri ýöriti ulaglar bilen baryp duýduruş bermeden gurallary söküp aýrdy. Ýurdun häkimetleri problemalaryň bardygyny boyun almaýarlar, sebäpleri barada ýylata düşündürüş bermekden saklanýarlar.